Mähriban zenanlar, uýalar, käbeler, baýramyňyz gutly bolsun! Size söýgi, bagt, abraý arzuw edýän. Sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun! Ine bu gün mähriban zenanlarymyzyň baýramy, enelerimiziň, käbelerimiziň, uýalarymyzyň halypa başy Mähriban eneler, gelin-gyzlar, ýetip gelen bahar baýramlaryňyz gutly bolsun! Sag bol. Döwletli ýyl bolsun, saglykly ýyl bolsun! Aýdyň bolsun halypa. Janyň sag bolsun. Ine hemme ýigitlerem gutlaýar. Janyň sag bolsun. Sekizinji martyňyz gutly bolsun diýip gül berdiler. Sag boluň. Mne oçin priýatno. Thank you. Oglanlar okroşka taýýarlaberiň sebäbi bu gün gyzlaryň baýroşkasy sekizinji mart bilen tüýs ýürekden gutlaýan menem hiç zat sowgat etmedim etjegem S праздником вас мои родные. S праздничком еще раз. Люблю. Спасибо большое за поздравление. Всех девчонок поздравляю тоже с прекрасным днем 8 марта. Janyňyz sag bolsun, будьте всегда любимы и прекрасны. Я вас просто люблю. Mähriban gelin-gyzlar, mähriban uýalar, mähriban käbeler, mähriban ejeler, mähriban daýzalar! Siziň ählijäňizi ýetip gelen sekizinji mart baýramy bilen çyn ýüregimden gutlaýan. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Hemme zatda-da gelin-gyzyň aýratyn hormaty bar. Aýdym döredenimizde biz şu gelin-gyzlarymyzy, owadan gyzlarymyzy wasp edip, ejelerimizi wasp edip döredýäris. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Owadan ýurdumyza gözellik berip Allajan şu owadan ýurdumyzda owadan ýaşalyň. Başyňyz dik bolsun, gül ýüzüňiz hiç haçan solmasyn. Hiç haçan gözüňizden ajy ýaş akmasyn. Gözünden ýaş aksa-da diňe şatlyk, begenç gözýaşy aksyn. Sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun, mähriban gyzlarymyz! Zenanlar gülende, gülleýä jahan, Zenan ýylgyranda, ýylgyrýa älem. Zenanyň söýgüsi dermandyr hassa, Zenanyň yşgyndan sagalar dälem. Şu dünýäň bagtyna döräpdir hälem. Baýramyňyz gutly bolsun mähriban zenanlar! Hiç haçan ýüzüňizden ýylgyryş, kalbyňyzdan söýgiň nury öçmesin! Balajyklaryňyzyň bagtyna, bütin dünýäniň bagtyna hemişe janyňyz sag bolsun! Hemişe güler ýüzüňiz gülüp dursun! Baýramlaryňyz gutly bolsun!